Türkmenistanyň paýtagtyna hereket edýän valyutanyň gara bazaryna dollaryň bahasy 17 manada düşdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň Aşgabatly habarçysy 3-nji iýulda habar berdi. Gara bazarda dollaryň bahasy 17 manada çenli düşdi. Düň 2-nji iýulda dollar 17 manatdan has pesa gaçyp ol 16,5 manada çenli baryp ýetdi diýip habarçy aýtdy. Ol Aşgabatda dollaryň ýaşryn töwdasy bilen meşgullanýan bir näçe adam bilen gurrundaş bolup, dollaryň bahasynyň pesa gaçmagynyň mümkin bolan sebäpleri bilen gyzyklandy. Onun gurrundaşlarynyň sözlerine görä valyuta söwdegärleri dollaryň bahasynyň pesa gaçmagyny başgaça aýdylanyna manadyň hümmetiniň ýokary galmagyny Ahal welaýatynyň çägine gurulup 28-nji iýulda ulanylmaga berilen TV gazdan awtomobil ýanygyjyny öndürýän zawodyň işe girdilmeginiň hemde onuň önümleriniň eksportyna başlanmagynyň sebäp bolan bolmagynyň mümkinligini aýdýarlar. Ykdysatçylar milli pullaryň hümmeti bilen ýurtdaky içerki önümçiligiň arasyna berk baglanyş gurýar. Türkmenistanyň mundan bir aý töwere gözal dollaryň gara bazardaky bahasy 18-19 manat töwereklerinde. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 27-nji maýda dollaryň gara bazarda 18 manat 50 tengeden satyn alınıp 19 manatdan satylýanlygyny habar beripdi. Martyň ortalaryna daşawuzda dollaryň gara bazardaky bahasy 19,5 manada çenli baryp ýetdi. Türkmenistanyň Merkezi Banky ýurtda 1 dollaryň manada bolan resmi gatnaşygyny 3,5 manatlygyna saklaýar.